Mary welaýatynyň Mary etrawynyň ýanygy suýuju beketleriniň aglabasyna benzinin gytçylygy dowam edýär. Beketleriň öňünde awtolog nowatlar emele gelýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji oktýabrda sebitden habar berdi. Sürüjüler käbir ýanygy suýuju stansiýalarda nowata garaşyp A80 benzinini satyn almagy mümkinligini, ýöne A95 markaly benzinin asla tapdyrmaýanyny aýdýarlar. Benzinin nowaty birnäçe sagada çekýär. Adamlar ýanygy beketlerini awtologlaryny süýräp eltýärler. Käbir sürüjüler daňnan nowat az bolýar diýip gije sagat 3-de zapravkalara baryp nowata garaşýar. Bu ýagdaý ýan birnäçe gün bäri dowam edýär diýip bir marly sürüjü Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun durly sebitlerini emele gelen benzin gytçylygyny ne tasdiklaýar ne de inkar edýär. Döwlet hiççiligine köpçülikliň habar beriş serişdeleri we ýarym resmi neşirler ýurtda dowam edýän ýanygy çykytçylygy barada habar bermeýärler. Ýollardaky awtologlaryň sany göz görteri azaldy. Benzin gytçylygy haçana çenli dowam eder belli däl. Nowaty durup A80 benzini alyp bolýar diýip bir ýerli sürüjü Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan marly sürüjüleriň ençemesi ýanygy suýuju beketlere A95 benzini getirilýänçe awtologlaryny sürmejekdiklerini aýdýarlar. Mary welaýatynyň 30 sentýabrdan bäri benzinin gytçylygy dowam edýär. Azatlygyň habarçysy 2-nji oktýabrda Giýişlik welaýatynyň administrativ merkezine ýerleşýän ýanygy suýuju beketlerde ýanygy çykytçylygynyň emele gelenligini habar berdi. Munyň ýa-ni Azatlygyň habarçylary ýurdun Günnogor Lewap welaýatynyň käbir sebitlerine hem benzin gytçylygynyň ýüze çykanlygyny habar berdiler. Azatlyk radiosynyň habarçylary iýul we awgust aýlarynyň ortalaryna ýylyny emele gelen ýanygy çykytçylygy barada habar berdiler. Türkmenistan ýanygy serişdelerine baý döwlet bolup British Petroleum'un 2021-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä ýurdun 600 million barrele barabar suud edilen nebit gorlary bar. Şol bir wagtda soňky 2 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar. Nowatlar dörýär, benzin çäkli satylýar, käbir halatlarda satuwdan aýrylýar. Baly berse de döwletiň gödäwçiligine media bu nowsanlyklar barada dymyp taşary ýurtlara eksport edilýän ulug ýanygy barada habar berýärler. Ýarym resmi hökümetçi neşri Özbek medeniýetine salgynyp 2022-nji ýylyň 1-nji ýarymyna Türkmenistanyň goňşy Özbekistana 11,17 million litr benzin eksport edenligini habar berdi. Munyň bilen Türkmenistan Özbekistana benzin eksport etmekde Russiýadan soň 2-nji orunda gelýär. Marada emele gelen ýanygy çykytçylygy Russiýanyň Ukraina esasy çolmagynyň arasyna tutuş dünýäde, hususan Ýewropada ýanygy energiýa serişdeleriniň bahalarynyň 7 derejede gymmatlanywatyna gabat geldi. Bu aralykda hökümetçi türkmen neşirleri Türkmenistanyň benzinin ardan bahasy barada habar berýärler. Türkmen portal.com geçen ay Global Petrol Prices internet neşrine sargylanyp Türkmenistanyň benzinin bahasynyň iň ardan ýurtlarynyň ilkinji 7-ligine girenligini habar berdi. Motor ýanygynyň dünýä boýunça bahalaryny çap edýän internet neşrine görä Türkmenistanyň 1 litr A95 benzinin bahasy $42,19 barabardyr. Neşre görä dünýäde benzinin iň ardan satylýan ýurtlarynyň ilkinji 7-ligine Venezuela, Libiya, Iran, Aljer, Kuwait, Angola we Türkmenistan girýär.